Haýsy diýen sizden şuny iň soňra şeýle diňlemeňizi. Haýsy adam okdum ýöne şuny haýsy diýen. Sebäbi ören möhüm maglumat. Gadyrgyja barada, etler zatlar barada aýdyp geçek. Gidelim onda. Gadyrgyja barada. Göräýin mäne bir soraw dörýär. Gadyr gecesinde iň kabul boljak dua nähili bolmaly. Bu mübarek gecede nähil dua etmeli. Bu geceni dikeltmek, ihya etmek üçin iň bereketli dua haýsysy? Gelin, bul hakda biraz gurrun edelim. Aslynda bu gece gurrunyň, gıybatyň gecesi däl, emma bu biziň adatlarymyzyň birini bolupdyr. Biz gurleşýär, bir-birimize ýatdatýar. Bu hem merwatdat däl. Alhamdulillah, gowzat. Ýöne bu geceniň asyl manysy göz ýaşlar bilen namazlygy edip onu öldüren gecedir. Haýsy dua makbul bolýar bilýäňizmi? Adam kynçylyk ýagdaýynda ýüregini parçalajak ýaly bolup, Allahyň magfiretini dileýän ýagdaýynda dilenen haýsy dua çykýan bolsa, haýsy ihlasly dua asmana göterilýän bolsa, ine iň makbul dua şol duadyr. Emma biziň elimizde muňa bir misal barmy? Hawa bar. Aýşe enemiz radiyallahu anha ummatyň balalaryna mundan hem mahrum oýmady. Ol peýgamberimizden şeýle sorady: "Ey Allahyň Rasuly, eger men Gadyr gecesine ýetsem, nähil dua edeýin?" Şonda peýgamberimiz şeýle jogap berdi: "Allahym, sen afusyň, sen bagyşlamagy söýýärsiň. Meni hem bagyşla. Allahümme inneka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Bu ýerde agdalýan afu ady ören aýratyn muratdyr. Bu nähili bagyşlamakdyr bilýäňizmi? Ol günälleri diýinden gadyp aýrýar. Olary süpürip ýok edýär. Hatda şol günälleri ýazan perişteler hem ýazanlygyny unutýarlar. Eger bu gecede Allahyň afu ady bize tecelli etse, onu edilen günahların ýatlanmagy hatda perişteler tarapyndan hem mümkin bolmaz. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Soňra çenli dinlän bolsaňyz paýlaşmagy hem unutma.